Adam özüni haçan görkezseň görkez bolmasa adam görkezme. Adam gerek däl. Bismillahirrahmanirrahim. Üç adam kıyamet gününde Allah Teala'nın rahmetinden uzakdyr. Näme? Hemişe zina edip ýören, ýalançy patyşa, mutekebbir garyp. Ikilenji, üç zat insanyň zindeganlygynda bir gezek miýesser bolar. Näme zat eken ol? Ata-ene husn jowany. Husn diýip owadanlygy aýtýar, jowany diýip gödekligi aýtýar. Üç zat çykandan soň pes dahyl bolmaýar. Näme? Kir paýdan çykansoň, ok ýaýdan çykansoň, gep dilden çykansoň, jan göwreden çykansoň. Üç zatny kem et. Ukyny kem oky, Uhla, kemi, kem geple. Üç zatdan özüňi sakla, ah, perýat, beddoga etmekden. Üç adamyň dogasy kabuldyr, ata-ene, mysapyr, mezlum. Üç zat öz wagtynaça ynsan bilen biledir. Mal ta ölünçä bile eken, Kowum-garyndaş ta, ta kabra barynça eken, amal ta kyýamete barynça eken. Üç zada perde ediň, taam, owrat, döwlet, şuny birneme gizläpräk saklamaly eken. Üç zady ýürekden yhlas bilen ediň, rehm, Kerem, doga. Şu zady ýürekden yhlas bilen etmeli eken. Üç zat hiç kime intizar etmeýär, ötükçe eken wagtdan. Ölüm, wagt, hyraýdar. Üç zat birek-birekden jyda bolýar, bolar. Näme? Surat, Syrat, kysmat. Bulam üç zat biri soň-soň aýryljak eken adamlar. Syrat näme bolýar ekeni? Aý syrat ana adamzadyň gezip ýörüşi dana. Üç zat ynsany har zelil etýär. Ýalan aýtmak, ogurlyk etmek, gep gezdirmek. Üç zat her bir adama şirindir. Aýal eken, öwlat, döwlet. Üç zady hiç kim ogurlap bilmeýär. Akyl, ylym, hünär. Üç zada imanyňyz bolsun. Hudaga, Pygamber alaýhyssalama, ahyrede. Üç zat kiçi bilmäň üç zady. Parzy, karzy, keseli. Üç zada ehtiram ediň, ata-enä, ustada, ýaşula. Üç zady hasyl ediň, ylym, ahlak, şerapat. Üç zady päk saklaň, jisim, jisim göwre, eginbaş, hyýalat. Üç zady hoşlaň, iman, dogrulyk, ýagşylyk. Üç zady hemişe ýadyňyzda saklaň, ölüm, ihsan, nesihat. Üç zady özüňize saklaň, özüňizde saklaň, gahar, Dil, ýürek. Üç zat dogan dogany duşman etýär. Üç zat dogan dogany duşman etýär. Aýal, pul, ýer. Üç zady öwreniň. Rehimli bolmaklygy, hak aýtmaklygy, ajyzlygy, pahyrlygy. Üç zada hemişe taýýar boluň. Zowal, möwt, gam. Üç zat üçin uruş ediliň. Näme? Din-yslam üçin, mülk üçin, hak üçin. Üç zat hemişe gama mübteladyr. Üç, üç adam, ýagny üç adam hemişe gama mübteladyr. Içi gara, ýüregi ýaraly, wahymaçy. Üç zada köşüş ediň, namaz, Jihat, halal ryzk. Üç zatdan iş alyň, akyl, sabyr, himmet. Ana Şuny dostlar öwreniň, zerur ýani hemmämize.